Hormatly deputatlar, yani hayır oğlan, vazifelerin ya da mesele oyuncu hey sorularımız ya da aytsak zadınız var mı? Haydi verin. Cumhur hormatlanýan akada prezidentimiz. Şu gün siz Türkmenistan'ın meclisine gelip biz bilen duşup geçirdiňiz. Türkmenistan'ın deputatlary bilen mehriban arkadaşymız. Siz öz gymmatly wagtyňyzy sarf edip geldiňiz. Ediz arkadaşym, meclisin deputatlary bilen duşup geçirmeňiz. Bizim alyp barjak işlerimize maslahatlary bermeňiz. Kanun çykarjak işinde öňde duran wezipelerini keskitlap bermeňiz. Mehriban arkadaşym, biz üçin uly ýol ýörelgedir. Munuň üçin mehriban prezidentim, size meclisin ähli deputatlarynyň adyndan tüýsürekden köp sag bolsunlary aýtmaga ruhsat beriň, mehriban prezidentim. Ediz arkadaşymız, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe sizin parasatly ýol başçylygyňyzda garaşsyz baky bir tarap watanymyz täze bilen tepkitlere ýetdi. Kazanılan üstünlükler sizin taýsyz tagallalaryňyz, ýadowsuz zähmetiňiz, halkymyz barada edýän düýpli aladalaryň netijesinde mümkin boldy. Halkymyz sizin döwletli işleriňizden döwlet tapdy, mehriban prezidentimiz. Siz halka hyzmat etmeň, watan söýmeň belent nusgasyny görkezýärsiňiz, mehriban arkadaşym. Belent maksatlaryň murat tapmagy täze maksatlar döredýär. Şoňa görä siz şu ýylyň 1 fevralyny Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň Giňişleýin mejlisinde geçen ýylyň jemlerini jemlediňiz. Geljek üçün çelgileri, uly taryhy maksatnamalary kabul edip, anyk wezipeler keskitlap berdiňiz. Biziň ählimize rowana ak ýollaryň garaşýanlygyny nyktadyňyz, mehriban prezidentim. Hormatly arkadaşymyz, siziň baş tutanlygyňyzda ýurdumyzda özgörmek, ösmek, gurmak, düretmek bar. Siziň başlangyjyňyz bilen 2019-njy ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watan ýyly eglan edildi. Munuň özü döwrümiziň beýik hakykatdyr, mehriban prezidentimiz. Watana söýgü, döwre buýsanç, döwlet baş tutanyna çäksiz alkyş millionlarça euroi belent maksada birleşdirýär. Ol belent maksat bolsa gahrman arkadaşymyz, siziň nyktaýşyňyz ýaly watanymyz Türkmenistany kuwwatly, abadan, ýokary derejede ösün, bärsleş we ukyply döwlete öwürmekdendir, mehriban prezidentimiz. Kanuny döwlet iň güýçli döwlet. Mehriban prezidentimiz, siziň şu günkü duşukda eden şuň manyly çykyşyňyz döwlet siýasatyňyzda halk hakynaky aladanyň, adam hakynaky aladadan, ýurt baradaky tagallalaryň her biri öý ojak baradaky tagallalardan gözbaş alýanlygyny ýene-de bir gezek tasdiklady. Mehriban arkadaşymyz, siziň Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň öňüne goýan jogapkärlik wezipeleriňizden, gymmatly maslahatlaryňyzdan uğralyp, olary dol ýerine ýetirmek üçin ähli güýjümizi jemläp, siziň baş tutanlygyňyzda amala aşyrylýan taryhy özgertmeleriň, kanunçylyk binýadynyň kämilleşdirmeli uğrunaky işler dowam edip, mehriban halkymyz üçin, ata watanymyz üçin, mehriban prezidentimiz siz üçin Türkmenistanyň ministrler kabineti, degişli ministrlikler, pudak edaralary hemde häkimet edaralary bilen agdy birlikde işleşip arkalaşykly jana ýaman işler, mehriban arkadaşymyz. Öz sözüňizde de aýtdyňyz, mehriban prezidentim, ynam bilir ýasydyňyz. Bu mehriban arkadaşymyz Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň öňünde uly borç. Şoň üçin giýjämizi günni edip işler diýip inandyrmaga ruhsat ediň, mehriban prezidentimiz. Gahrman arkadaşymyz, size janyňyzyň sag, başyňyzyň aman, rowana ýollaryňyzyň dowam bolmagyny, ýurt bähbetli, döwletli işleriňiziň hemişe murat tapmagyny tüýsürekden arzu edýär, mehriban arkadaşymyz.